Gepýär Aşgabat. Häzir Ýusup Berdiýewiň aýna hakynda rowaýet diýen sazly radio oýuny dinlän. Radio oýuny goýan Juma Ýazmyradow. Türkmen toprağına her ilyen ýaly ýaz pasly ýerli. Şo ýylym baharın hoşda kowatyny memren türkmen sährasy al elwan gülleri bedelli. Köpet dağın gerişlerini gar ýatynym bolsa, entek guşokluğuna çenli çemenlikdi. Maliyeti baylar bolsa, ýazyň bu jomartlygyny begenişlerinin ýaňa iki bolup bilmän dawanlarynyň aşagyny ozor köýdi bar ýaly iki ýaňa assalyatlar. Kimdi malyny garagymyň jümüşini ýazlatmagy niýetleseler, başgaları köpet dağın sonurlu bayırlaryna ýazlaga çykmaklaryň gamyny ýetdiler. Emma mali ýere öwe sygmaýan baýlaryň biri Juma Ulubay boli, ýazyň hejana getiriji şypatyny duýmaýan ýalydy. Asly onuň ýadyny mal garasa düşmýärdi. Juma Ulubaýyň otursa pikir başlady. Onuň giden baýlygy bardy. Şol aňyrty bärsi görünmeýän zatlaryň galyp barýandygyny onuň gözü kimsiz ýetýärdi. Göwünü çökkünni. Kezik balyny ýanyp, gejelerini uýkusuz geçirýärdi. Bugünim şol beýnesini gurudyp barýan pikirleri gümrah bolup, daş eşikde ýeköri içini gepledip börke, onuň gözü kum tarapdan gelýän bir atla düşdi. Atly alryn waryaly atyny ýüzü salyp gelýärdi. Atly şo bolup gelişini Juma Ulubaýyň ýanyna gelip atynyň başyny çekdi. Salamu aleyküm Juma Ulubay. Aleykümselam. Aman oturan mısın? Ay, ay şükür. Daşlarım tükölmedir bayağı. Asıl biz sen midin öyle kan? Hay hava, bayağı biz de. Neyle alsın örneğin? Eygilik bitir veri. Bolup gelişine qoňşo we aramançy çözdi bayağı diýejek gali. Ay, Uzak ýoly kültürläp gelendin. Düş kuşluk çaýyny çeli. Ala şaňam der gaýdystyn. hormatyňyz üçin köp sag bolun bayağı. Ay, çayım içeri yürürse, bayağı mene habarlıca geldim. Habaryň orta aýt. Aýt bolle kan eşdeli. Eşitsen bayağı, mele vay gelecek çarşenmede kör poğulunu gözlü başlatmekçi. Ana, men şol toyun çakırıkçısı. Juma Ulubaýa iyiliğin aýt diýip meni berdi. Hava bolle kan melewaya aýt. Oň bolsun. Hey toy etetem zat bolmy. Meleway toy tutýan bolsa bilen barmasak o ýere göwe sygyjak zatmydyr. Melewaýyň men tarapdan ýazýan ýerde bolaýsyn. Başı dik bolsa Juma Ulubay toy toylamaga barardy. Böyle döwletiň oňun Juma Ulubay men ona gitdim ona. Ýagşy. Ýagşy meleway aýt. Böyle. Bar kayn muraýsyn. Böyle. Çu! Çu canavar! Çu! Juma Ulubay güllüğün tozunlap barşyna sezip duruşunu için hümletdi. Toy. Edem gelin toy.
Melevay oğlunu yürüyer. Hey cuma ulvay oğlunu yürüyemiş diyen havarı ilgun eştermike. Ya da hay nevleyin. Göryen olin dünyadan oğulsuz etmeli bolcağı. Aynadan başka perdende yüdüm düşmeyecek mi? Yoksa öğlenmek emine koymadım. Her tüngümü birin aldım emma peheyde veli. Yankılenim içine kaynayan yali devletine kuvun cumağulu vay diyere. Şoğunun ertesi iyerden cuma Ulubay, Meleway'ın toyunu gitmek üçün tayyarlık görüp başladı. Şoň üçinem öýden içeri söhbeti ýanyna çagyrdy. Seffet! Oğul ayağı men berdi. Al Merkel. Hayal etmedim ayları bir kemsiz bedi. Bolya bolya. Laçının altından yetwaplarını olsa menin ýanyma alyp gel. Bolya. Bedewi özüm ödelim bilen medejek. Ýaşy ayağı ýaşy. Koy görübilmediğin gözü çıktın. Hatarı bolsa saňynan ýan. Äge bol, mensiz çöp başı gymyllaýsa, soňkuny eşitmedim diýmegin. Eger bolmasy bir iş bolaýsa, teninde janyň bolsa maňa habar ýetirsiň. Düşündiňmi? Düşündüm ayağı, düşündüm. Hatardan arkayn bol ayağı. Bayağımyň ondan birinji gedek toýa gidişi däl. Bes. Düşünen bolsaň işiň bilen bol. Ýaşy ayağı. Cuma Ulubay ýoluk çoluny emlägini hemişe de töhüden alýar. Ýönüp bir zatır ýani ýaly Cuma Ulubay bir gedek tapsyrygy ýantgap berýärdi. Onuň bu bolşy söhbeti boli inkide goýupdy. Söhbet maýalary bezemäge başlady. Cuma Ulubay iň gowurýan aýallaryny alyp Melewaýyň toýuny ýola düşýär. Birinji hatyrda diňe aýnaň ýeki özi garypdy. Söhbedim demini dürtümek niýeti bilen aýnaň bolýan 6 ganat ak öýüniň külükesine geçip eline dutarnaldy. Söhbet saat çalsa da kalbinde ayna vardı. Ol içini yepledi oturdu.
cemalından haçanan arkam aynam. Şunun amatı pırdot. Hiç suat ikimde taptırmadı aynam. Hatara boşodu. Atan ama bir kun milavayın toyun neglenarini. Ödüngüm hatar çolorda var deyip gördüm. Vahşi mile yolga atlan aytaga ikimizi dağdan ağrıya aşırar. Onu tamam ne? Takdirdakin görürmür olardı aynam. Könül etmişleyin. Yatıp kalandan atıp kallayıptırlar. Belki baktımı çuğa yetti. Ya da Söhbedinni 2-3 günläp hatarda öz yakatı bolanını göz getirse de pikir yumoğunu akıllı başlı sözläp bilen okdy. Ol daş töweregünden bir habar düňle bolup otyrdy. Söhbet. Ay oğlan. Söhbet. Söhbedin bar küy köçesi aynada da bolsa, ol aynanyň öz adyny tutup gygyrýan eşitmedi. Innonyň sol eli dutaryň perdelerini iýinip çykýardy. Sag eli bolsa, kapagyň üstünde hereketsiz uçuşdan ýadan kuş ýaly ýazyp ýatyrdy. Ayna ýene ýuwaşa seslendi. Ay oğlan. Söhbet. Oy bu oğlanı. Kir olaydı mı ka? Ay ovada. Ankada aşmadı alem değil. Neresen bar salım değil neptirin oklur. Bulup yarışını görsem. Yüreğim kıyım oluyor. Ya da şu abim oğdu bilen girip külü bilen çıkıp yer oluyor. Ya men üçün meki? Söhbet. Ay söhbet. Vay. Söhbet aynanyň öz adyny tutup gygyrýany eşitenden içýän çakyny alyp tetkinip gitdi. Hasan aklap ýerinden turdy. Algap aynanyň bolýan öýüniň gapysyna bardy. Öz bolşundan öz utanýan ýaly sesini çykarman ýüzüni aşağı saldy. Söhbet. Sana niyem oluyor? Ya da yaran mı? Yoklu. Şuna önkü söhbet değil. Ya da... Yoklu. Bir saat yadıma düşürecek olup dünyanın ondaydılar. Neyme aynı? Kene araştın mı? Kene araşamak. Yine sana buyurmalı işem buyur ayyaz. Buyurması diyeceğim. Ay... Bir şey sana demeli değerli olayım. Ay, neme... Aynı. O ne ilmana? Buyurmadı deyiş.
çekinme daydı ver. Men sen için. Başımı yudum olayın. Bir kersen gerek kolaydı. Uy, vah. At yatağını süpürüp görene. Sen yuğunluğunu döküp gelmek bağıttır ayna. Eğer. Şu wagtym yaňy başyny aýryny ýuwun aýnanyň husny jemalyny göz düşüp, ışgı lowlap ýanyna da söhbet ojagyň başyna duran baş ýuwulan ýuwundyly kerseni başyna çekeni duýman galy. Aýna söhbetiň bolup duruşyny geň alyp için çykyp gygyrdy. Vay, işim aytdı. Ay oğlum, sen öz aklında beri. Hem baş yulan ayranan bir adam içerni. Sen yuğunluğun men için avı kökdürdür ayna. Men bundan artık örtem aynam. Kaçal aynam. Kaçalı. Ödüm şu iyice kaçalı. Şu iyiceden amat doğatlı kimde hiç mal taptırmadı aynam. Düşünüyorum taptırmadı. Yönü kaçal diye. Yeri kotoruyan çağaçar aynam. Sen bir daha da düşün aynam. Nire var tağım şöydüne kovu olur bir de. Eğer atam tapaysan edecek. İkimizem kerçer. Atağım göğünü yok değil aynam. Bir gepini senim ama bir canım yanıttı. Yönü iyilin kıyıdını yeni yolga verdiğin kurruğundan kaçacağım kadiyen. Ondan sonra sen bir daha da düşün aynam. Söhbet. Seni ödüm gözlü başlayarin. Arkayın gediver. Adını tutan gıydığı alıp vermesem men Cumagul vay olmadıgım. Görüyen minne oğul yok. Bir diyen mi iki didirmeni örsün. Oğul edineymen ihtimal. Aynam. Sonra adın tutan gıydığı diyenine tas ayna deyiptim. Zordan dilimi dişlep saklanaydım ben. Ay ne bileyim. Atamın mümmür pırlığı var. Haytına ananacak. İnguzi. Vah, onun adı doğrudurlu. Dünyanın öz elinin ayetine sayan adamın kim için gepi bir bolyanır, kim için mün. Gel ingozi. Bağıtısı yinap görür aynam. Eğer yetip bildik, kerametli dağlar ehli attan penalar bizi. Men dağ yollarına katıp elet. Kaçal aynam. Kaçalı. Şu kaçal diyesin olin söhbet. Mene katı korkuyan. Ya değillerdi. Ayrıcılık çekenin. Söngüm bir daha atsadı yani Ali. Kaçal diyen sözü işteninden kalpırlar veriyen. Göğünüme olmasa ikimizin aramıza dağ düşecek yalı olup dur. Doğru. Ayna. Aynam. Eğer qalaydık, teli ikimizin hirimizi bir oydan çıkararım kayıtyan. Emma başımızı alıp gitsek oli, horkamsı varsağım, bilecek oluruz. İyilçiliktir, bir yerine oğulluktur oluruz. Ondan hiç kimizin toğumuzu tok değmez. Mine yem, barcak yermeden çaklayan. Rakiplerin haline düşmesegin bir söhbet. Aynam. Men başım dik bolsa, hiç kim sana barmağınam devirmez. Bir ulus yelin içinde, insan yiloklusam tapılar ahıra aynam. Söhbet, ikiçe oturup 7 ölçe bir kestiler. İyil yatıp itleri uklan son, mele yolga atlanmağı vardırıstılar.
Cuma Ulubay toydan dolanıp geldi. Onun atının toyunuğunun sesini eşittiğinden jılığından tutmak üçün elini uzatıp gelyen söhbet bu sapar bayın öňünden çıkmadı. Atının tutmadı. Cuma Ulubay'ın kahardan yana kanı depesini urdu. Tevfik! Tevfik! Öyden çırığım çağırıp getirmeli bolsa. Ya da yorgan suya yakmağa gidedim ki. Uy, yorguda yatakta yok. Cuma Ulubay'ın sesini eşitip toyu gitmedik ayarlarda çıktılar. Onyança toyu gidenlerim yetip geldiler. Cuma Ulubay'ın gözü daşınladı. Ol öyden içeri söhbeti ödüledi. Lap geç olan Cuma Ulubay öye girdi. Öňüne çay aldy. Epesli wagtda oturdy. Ol kudulan ittiyarı gözüne kadardı oturuşunu bayra yalını hemlurdu. Sefet nire yitirmolly. Yani zamanı ütkep bay ödünün öýden çörsünü gözlemeli olayıpmy? Ya da yorganı su indirmeye gittim ki. Hälin märi baý aýtmagyň ebetini tapman sandıra oturun bayra ýaly zordan dilaşdy. Bize ertirden meri söhbedim varamzak yorganım. Aynanım edil yer kopan ýaly. Vah koyunlaryny uğurda tapşyryp giden bolayma sana. Sen bol. Beýle akylly bolsaň, ozal nämişliýedin? Asıl aynada yok diýdinmi? O ne hiç yokmuş. Yeri girelim orada aynan tapın. Gidelim meri bir şiiri inkisidim öyle koltuğumda yılan saklap yürün ekelim. Atlanın! Yeri girelim olsa tapın. Haydi ben atlanın! Bar janawar, sen bir iýdiň agyt. Sen bir baýyň hyzmatyna bol. Mene baýdan ýetdi kakymallym. Mundan meýlek atly gitmek mümkin näl. Bar janawar. Bar. Her baýyň hyzmaty bilen bol. Bu wagt aýny bilen söhbet köpet dağın iň belent ýerine çykyp öz ýaýlalarynyň gözelligini soňky gezek dinleýärdiler. Aynam. So giden gülälikli meýdany görýärem. Inni so tehrani. Ya görür ya da görmez. Bey. Bu vatanın mehrinin ısıdığını.
Yine dolanmak ne diyesi. Toprağını manglaymalıdır. Söhbet diyene. Ne? İzimize dolanaysak niçik gorka. Ziyanın yarından kaytmağım. İki olup kakama yalvarsak. Aynam inni geç. Su tenrikten ağdın. İyi dolandık. İkimde de ölüm araşı. Takdirdakin görmeli orada aynam. Bayağı şumat toydan aydıp gelenler. O heder koncuna oğruylan yali. Bir yerde karar tapyan neler. Bu atamın başına ahir zamanı iğnene düğününürlü. Yürün tarına kalk görün olsak ne ederdi ki? Vah aynam. Ahir zamanı bizim emmaşımızı inmek aynam yola düşölü. Yoğsam iyisi acit diyal tümtünüp birden atağındağın iyisine tırkap gideymedim. Gidel aynam. Ata vatanı taşlamak. Katı ahır düşüye söhbet. Laş ne? Seyret Hala hele darlığa. Şu vakt için bizim sehramızı, bu güzelliği görmeyişimizi. Beylediğini bilen olsam, bu eve kanın daman yerinden ayrılmak katı kıyın eken. Önkülerin aytmadığı yok eken o. Yurdandan ayrılan, ölüyünce ağlar değilen bolcak o söhbet. Aynam ecillemi. Koy aynam. Sen ağlasan, yerim neymişler. Mert bol aynam. Bir de o şu eziyet bağrını görüp bitenler aynam. Söhbet aynanın yüzüne töredenini. Onun göz yaşı dağ çeşmesi yal ol vakiyatı. Ol ağı ata vatanı olan söygüdü. Söhbet aynanın gözünün bir akayan yaşları elinin ayetlerini süpürüp oturşuna eline sağdan alanından duymadı. Develmen iyiden arak aylar kaç aylar ey bağırırım para para aylar kaç aylar ey yalvaraydı sever yarak aylar kaç aylar ey senin gibi duşda alım aylar kaç aylar İlimen düğeni. Yıllanıp benden duşulen gençebeyni tutalım. Yüreğime aşık olup ısladın vatanım. Ben ağam anneyim, aile atı vatanım. Alen duran senin bilen ey. Aile arkası aynam. Söhbetin gaharına vaydiyan aydını. Giden sehrayaydı.
Evlenmeden bırak artık sen için sandım Hanım sana kurban olsun ey Aynı arkası aynı Tevfet diyer sever ya hayır aynen yaşındın Teviler nustan alır helal kalem kaşındın Alyan aklı sedakan Hündü gövher dişindin Yüreğinde tağma koyun ey Lidelerde yaşındın Neyleyin ibarım fare fare Kanlı arkası ayna Söhbet bilen ayna biri-birine seredişip epesli vatlap sessiz ünsüz oturdular. Ahiri söhbet dillendi. Aynam inne bir çen molluk edeli. Birden gapırlıkta üstüm darlar aymali. Gayret ediyor aynam. Aynı evlen söhbet yolsuz yodasız yerden dağın in hatarlı kemerler bilen yöre esli gece gününü izlep ınsıtsınsı duşman yürüdüler. Her gayadan geçecek bolunlarını görgü varını gördüler. Kavatlar kıyıçak dağışları büdürep evin eşiklerini yırttırıp diyizlerini pertar ediyatlar. Yaralarından akıyan kan ennamlarını öz katap kalıyor. Näbilet yerden barışlarına aram uğurlarını yitiriyatlar. Näme etjeklerini, nire varjaklarını bilmän, aynı kisi maslahatlaşıp bir dilim oturdular. Nire baramızda da bu jeli aylarda cuma uluvayı tanamayan bolmaz. Onun adı aynam. Atamın atının toynuğunun basmadık yeri var mı näme? O da. Ah yöne, özüne göğünü yetiyen muradıma duş bolsa, şu bizi atamın zulmünün halat etse de ahtimal. Bağdı sinak görür söhbet. Bir köpçülük ötüyordu geçen adama kavat geleydi. Hey ne öyleyim ne aynam. Doğu kara vakt buldum. Düyen üstüne it yararmış. Söhbet Karankı düşýänçä jülgüde aýna bilen oturdy. İňrik garalyp taşardan ayak ýagnanandyr diýibem, näbilet owasynyň bir çetinden ýerdi. Aýnany uly daşyň kawadyny ýeki goýup, öýdi iňgiri
uzak öýden bir gece ýatar ýer soramak üçin bardy. Görse bir adam çargyny bagy işe otyrdy. Söhbet öýe girdi. Salamu aleyküm Yaşar. Ve aleykümselam. Gelin de geçiverin. Nemen Yaşar men bir Tanrı mihman alıp bilmedim Yaşar. Biz yolumuzdan adaştık. Gelin nöwlet diptirler. Mehmanalar. Geçiverin. Yöne biz iki. Bir adama tapılan yer iki de tapılar. Gelin de geçiverin. Devletin zarsın ağam. Aynam. Geliver. Söhbet aynany ýyzyna düşürüp Ýaşulynyň öýüne girdi. Ýaşuly aynany göründen olaryň ýitigdigini aňdy. Emma ýagşydan ýamandan kelam agy söz aýtmady. Mehmanlara çay gaýratmak bilen boldy. Söhbet bilen aýny bolsa kapata ýerini guş ýary çoğutdurup öýüň bir burçynda otyrdylar. Öý ýeti söhbet bilen aýnanyň öňüne çay çörek goýdy. Çay başyna söhbet bilen Ýaşulynyň gözüň arışdy. İnim, ayıplaşma. Ata babı gelýän zat. Bu tükü kimlerden mi ordunuz? Nirden gelip nire varýaňyz? Söhbet aynanyň ýüzüne seyretdi. Ayny da utunup yere bakdy. Söhbet Ýaşulynyň soragyny jogapsyz goýmajak boldy. Arkaşdan morsi Yaşar. Adamam söhbet. Oňa da adyňa bar eken oglum. Maňa da merdan diýerler. Meňe maklum Arkaşdan. Ýöne Arkaş diýen ýurt bu tükü uly ýurtda. Eýo. Arkaşda bir kimlerden mi ordunuz? Neme Söhbet Merdan aganyň Arkaşdan ýenne begenjigini bilmedi gynanjagyna. Bir hili çykgynsyz ýagdaýa düşüp, alzyrap näme diýjegini bilmeýän ellerini okulaşdırıp oturşunu gönüsünden geldi. Merdan ağa. Bize Cumagulu baýyň adamlardyr. Cumagulu baýyň ýetigleri diýdene. Hawa Merdan ağa. Cumagulu baýyň Meleway diýen nohsam bolmalydyr. Hawa. Ana menim watandan jyda düşüren Melewaydyr. Be. Doğru Meleway'dan dostsa baram. Ýani bir kunlukda Meleway körpawna meýlendirdi. Cumagulu baý şu toýa gidenini bilem. Bärik dağa çykdyk. Aýna bilen. Oglum söhbet. Eğer iş ne edipsin weli? Bu baýlar senem hasyma çykandyrlar. Hey oğul. Ondan näme? Baý bolýa. Garibam garip. Bizim obamyzyň hanam Meleway, Cumagulu baý ýaly baýlaryň ýumşuny bitirip bilse dünýede armany ýokdur. Hey oğul. Bu zatlary göre gelýär. Şoň üçinem siz bir ihtiýaçy elden bermejek bolun. Bilip bolmaz pelek işini. Bir bolmasy iş bolaýsa, men günüme düşmeýän. Şoň üçinem daň saz berer bolyn men sizi sagaman owadan çykaryp, owan ýoluna salaýyn. Sağ olun. Owan ýerini çygan bolsa ses ýetimden daşyrakdyr. Bu gelen ýeriňe bir iki kese dağ arada var diýmesen arkaç bollugydyr. Ula şeýleli. Ertir ya bir gün Melewaýyň, Cumagulu baýyň atdylary owaň içinde godadyt ýaly kan kaşar ýörerler. Şoň üçinem wagt barkaýdy bir betbagçylyga garaşmaň. Men ýanyma molýa söhbet. Ýöne Merdan ağa. Görýän boli ikimiz dertte şöýdän. söhbetcan. Hey söýgülleriň
Biz ýaly dağdan dağa, yurtdan yurda aşyp ýörmän. Erkana gezip, erkana ýaşajak wagtym bolarym. Hay ne evleyin ne Merdan ağa. Söhbet, içki yürek odunu daşan çıkarmak isteyen ýaly elini sağdan ally. Dosyenin bollu düşman. Dosyenin bollu düşman. Yürü deley aynam bundan. İşlerimi bollu pişman. Yürü deley aynam bundan. Garip başım yalnız yerde. Uçup durdu kölmelerde. Ay düşman ve onu bollu şerde. Yürü dela. Ay namın. Alat yoktur dağı düşmanın sol usağı. Ey kadın urmasın çarpaq ey yürgü dela ey aynamın. Tefekkür bakar yaydım. Gayrı yerine tutup gidim ey. Böyle batmayı kuvakanım ey. Yürü dela ey aynamın. Leyli. Böyle batmak bu vakalım ey. Yürü dela ey aynamın. Yüreğim mola Sehvetcan. Daş töwereğimin düşmandır. Yeni arakipler duymaka şu yerden aranacım. Şonun oğusu olmaz. Yol lize göze dörtülüp durma diyali Türkmen geyimlerinden çalışın. Hiç kim hiç tat ağmasın. Men ana ho odun naşyan eşeğimim size uluğu olur. Devletin olarsın Merdan ağa. Sağ olun ağam. Söhbet bilen ayna Merdan ağa bilen hoşlaşmak üçün yola çıktılar. İn oğlum, Sehvetcan.
şu ulu yolu saptırmada gönü gidiver. Yaxşı. Seni barcak yerine gön alıp barar. Bolya. Merdan ağa. Eden hizmatыңda köp sağ olun. Sen tavşasın hali ders Merdan ağa. Bir oli. Sen bir arkaca varacak bola ol Merdan ağa. Alagaranqyda söhbet bilen aynanyň bolup barşyny synlap duran Merdan aganyň uly göwresi ýoşa silkinýärdi. Ol sesi dağılıyordu. Ol özünün sülüğünü yatlıyordu. Söhbetlerin ayna, ulugatlı oluyor bilen gün orta gün oğurluğunu tarıp barıyatlar. Olar, gün öyleden ağı verenine ulu yoğurluğun sağa soğulup çeşmeğinin boyununu karvanmak için düşlediler. Herlen meri iki yurdun arasındaki ulu yoğurluğun çoluluğunu hayran olup geleyen söhbet, dağın yapkadından gelip geleyen sürüyünü gördü de üşürlü. Aynanı yüzünü etti. Gitmeli mi ya da oturuvermeli mi diyene hende yüzünün yal etti. Ya da uluğunun amızgancak bolan ayna onu belli cevap kaytarmadı. Sol odalıkta aşlar var olsa tümçen sonunu otlay. İkinci açını deyin birinci almalı olur. Ha Bolya, ne var şamın gamın sonu yerse? Çeşmeye taraf yüzünün çopun bu düşülgüde öğüdünden maşgadım mağdur etmedi. Alek bir abi. Olcan. Bir de biz seni mün düşleptirler. Nedir? Siz de oturmakçı mı? Hayır. Biz sizin yerinizi daraldım doktorum. Yok. Sen öyle bu olayda sürüyünü suğlanır yani başka çeşme yok da. Uy geliyorum da düşleverin yaşlılar. Bir de kayda siz yanımızda düşleseniz yoğurlayalı olacak bir hili. Dağaçları sana vermeli duru çeşmeden orta ağırlıktaki sürüyünü suğlamağa koyuverip beyleki çoponlarım çeşmeğinin başına geldi. Kehli çoponları duşonda degenceğinin kıyınacağını bilmez. Hem çıgım orta bularının iyili karalık etmekse değerlerini bilip iyincarlı. Ol beylin ne kuşağını çözdü de beylerekteki yılçır dağışın üstünü aynı kıyışırır yağlı yer etti de yüzüm bir kaptırlı cahillaştı. Esti salımdan son bular köyle tanışlar yağlı gülüşüp gürleşip oturdular. Söhbet orara arkaşda da eklenç göder anın kıyınlığını, kurokçuluk olup mağarların kırılayanlığını görünmeriydi. Emma aşağı aksalının günün kızgıl şöhlesinden değerli, yalın sözlep öğüdünün kadar yanlığını öğüdü anıyadı. Bir sizin ilinizde talap ne eyli? Aynen baş tanımda Mart'tı oli. Arada Ahmet'i kaygıram da yok. Yönü şu bokurda eklemeye çöregim tapam da yok deyip bizim hem yuğur söküp görüşümüzü de aşıyor. Otuki, doğan karnış. İyilen çalanlan hey bir yurtta kapısına asarı aleniz var mıdır? Hey Alekber ağa, doğan neyre, iyilen çalan neyre.
öz yurdun yetimin ya dilli qarındaşı neymiş dedi. Kim zehmeti mehridar bulsa, şolun bir sayada yer verer de elbette. Ayın ha. Bilemin hanemi. İyilimizden günümüzden yıl boyu ayrılıp, maşgalamı da zordan yılısı olurluk kazanıyor. Doğrudur. Bizde de el hünerliğimiz hem var, kara zehmetimiz hem. Kara suat erihim dara dar çonu atımız da bizim. Ol gürrüğünün arasında ayna taraf ediydi. Ayna uzak yolun argınlığından yana kıymında maniyet erdi. Aşağı salının günü onu kavsan kayanın külügüsü onun üstünü örtüptü. Kadırdan adamlar. Eğer siz şu çeşmenin başında kalacak bolsanız, bizim siz bilen şu yiyeceğin şu yerde geçireyim. Nenem var ya? Bir de o, tüy Suriyeli sünko sarlamıza duşan yar olaydık. Katı oluyor, katı. Bizde ne bennesinin burnu kanımız yok. Belli geçer yolların olaysa da, ay beyle dat, ayda yılla duşaymasa, bu kara dağın alıs yerine beyle dat bolyanlarlar. Vah! Belki sizin yurdunuzun beyle kadamlarım, sizi hali irehimdar polodium şu adamlar bulaydı. Ondan diyana yigit, dutar çalmadan başınız çıkyan yanına. Ay! Eğer peyim vermesini, bir gece ta kaçıraysanız. Şey deyseniz de katı oldu. Bir de o, sana söhbeti de var. Yaxşı.
Sağola. Ha? Polyanno söhbet. Bir de ol Frýrüň ýerinden gidejek. Sen ol näetdiňni yankı diýişiň ýaly-da. Öňüňden çykan birinji owadan näle? İkinji owanyň günne gorçetinde könürek gary öý bilen oraça bardyr. Hawa. Şoňa bardanin. Alekber Sulhanyň öýümi diýip gora. Gaty köp sag bolun Alekber ağa. İýilçilikdir. Yetim görenne gülür ýüz berýänem kändir diýedim göli. Çakym çykdy. Sag bolun agam, sag bolun agalar. Aydırowan kergön geçämese il barýan owada däldirler ýol. Bizden dogaý salam aýdarsyňar. Bor. Nirede nähili duşuşuňy biziň keşfimiz aýtsyn. Size bir dişleri oraça bererler. Sag bolun Alekber ağa. Beli bolsa bir gadan jamaky tarakdyr. Soýagdaý nähili bolarka. Öz ilatyna yetik hasırdasan madur olowanyň. Geliniň süwdügarlary haly dokap berse, senem çekene diýersiň, ekerne diýersiň, garar işde dolmarsyň oğlum. Wah oň ýalak bolsa bolýar. Näme onu? Yurdundan aýry düşen bolsa, garynnaş, dost, ýarym bolmasa, işden napdyrmazlar ýok. Ey oğlu. İki günlükde Ulu Badarly şäherim bardyr. Şoňa gidibererler bolmaýar. Hey, bolarlar Alekber ağa. Şöhret öýüň gapsyny açyp salam berenne, çülpe çağalaryny daşyn ýere oturan aýal ör öýükden geldi. Salam aleykum. Kim gördüňiz? Korkmaň daýda, korkma. Men dedi, hagyl kabaryny getirdim daýda. Alekber ağa dedi, çağalaňyza köp dogaýdyramy bollady. Onu bolýala. Näme diýeň? Çağalaň atasy ýaban ýatyp ýören soň adam pakyrmy dama galagyp bolýar-da. Hany kelinde geçe görüň. Geçin. Men ýanymda ýoldaşymam bar daýda. Aýal masala bolan o ýolcurap durda. Han on nirede? Men on häzir alyp gelin. Han sen geç. Geliver Aynam gel. Sağ urgun oturalmasyňyz. Wah, sağ urgundurdy. Wah, hey. Siziň umut adamyňyz bar eken. Alekber ağa bilen sowuk çeşmeň başyna mihmanladyk. Wah, diýsene balam. Wah, hey. Size de salam berdi. Diýsene. Hüseyin, Hasan, Hekim diýip çağajyklarynyň adyny bir tanıştırayım. Çağaçlar mı solardı? Çağaç, men oğlan çıklamışlar. Vay çağaçlar. Yaşları değil mi olsun? Sağ olun var. Hava, bizim öz ilimizden çıkıp talap gözlep qaytdyk. Hava, Alekber ağa da dokma dokap bilýän bolsaň ölmez öýdi gazanarsyňyz diýipdi. Şeýledir. Hava. Sol ey sernevişte insanha sol ey rahat tan o can
azda käni öwrenişin söhbetdir aýna. Gazan şüköderan bilen erteden akşama çenli gıdırdan spördüler. Aynanyň yüzünü ýaşlygyň gülgün renk aýan görünüp dursa-da, ýanaklarynyň käýeri hala tädi. Odollar sepedinmekden maşaladasy bolmadyk gyýdyň inni göderan ışkyna düşüp horlanşyny söhbetiň aram-aram nesi agyrýady. Emma alajy ýokdy. Olaryň häzir bar gözündeki ýani aynanyň guturup barýan dokmasy. Söhbet. Ha? Oğlum, sen özüňem aňsaň aňýansyň böli, enni geliniňi bir neme aýajak bola görgün. Ol agyr işi tap getirmez balam. Wagtayda şu ýurda oturan halsyny kesse, elimiz azajyk uzajak. Aynan has horlayanam, şu aýraçylyk mykady. Näme eri üç ýurduňa dolanmak hyýalyňam barmy diýip Söhmetjan oglum? Ha? Wagtayda eşegi ýal, guly hyýal öllür diýip durlar. Berde de bize eklenç ýeňilişenok. Man nençe gündür men iş tapyp bilemok. Ebine Muhammed çykdy da düşe unutmam. Özüňiz bilýäňden ýarym ýyllap çekene de baktym. Ayna halysyny kesip gadaplaşandan soň söhbetleriň eli bir adasy giňedi. Ayna Alekber aganyň çağıjyklaryna bir köýnük balyk dikip berdi. Meryem daýda olar sipap gördü. Onu ötün akşam öýe gelen Alekber aga da moňça bolup gürrüň berýärdi. Alekber diýene? Hawa? Ol dağın böwründe oturan molla täze yer açynjak. Daşyny aýyrjak diýämiş böli, şonu da söhbede görke paýdaýsyna. Ha? Ebeteýin tapsaňa, hakyny muzdunym gepleşeý. Ay, bolýar. Söhbet? Hawa, näme Alekber? Ýörünne bakar. Men şol mollaň ýerini görkedeýin. Harsaň daşlara bardyr öde. Güýç ýetäýse her. Ay, gara güýje berse bir zat borla Alekber aga. Hey, bolýar. Hani ýörüm. Ýör. Akşamdan märi aynanyň ýyjylygy ýokdy. Ol Meryem daýdadan erkek adamlar bir bahana bilen ugrutmagy haýyş edipdi. Alekber agy bilen söhbet mollanyň ýeriniň töwrüni aýlanýa kalar, Hüseyniň alryny marýaly ýödüre tarap eňip gelýände söhbetiň gözü düşdi. Be, herne egilip bola bardyn. Hüseyin egilýändir. Ya arkaşdanlykdan düşen muraydymka. Kaka! Söhbet dayımın, Söhbet dayı! Boşluk, oğlum mollu, boşluk! Adamlar ýüşüp oglunjyga ahyllyp at berdiler. Söhbedim aýna da täze yer bilen öwrenişip ýykma ýykylma günlerini dolap otyrdylar. Ogullary
Olaryň aýyrlyk çekýän göňüllerine teselli berýärdi. Olaryň ikisem ahal adynyň dakylmagyny mekana dolunmagy ýörýärdiler. Ine ýaňy bir uygun durmuş başlanypdym boli. Usulluk bilen öçere görüň, usulluk bilen. Ay böyle bir yerine kaçıptı. Ay, onun çıkan yerine ara salma bolar bolin. Şu döwükleri keyik tutardan oşago. Ay, ay. Agaly indirip oturan aýna onu gunnumany zady unutup sallynçaga taşlatdy, allyn çekse bolup daş işige çykdy. Vay doğanlar! Bu nemen alamat boldy? Ýertilip başlan ýorgunyň üstüne ýatan Söhbet'in hary teňiz. Ol zor durmurýardy. Aynam. Gamjak. Bir ullasy öterjek bolup. Yerimden galamdy. Bilim gapjandyrdım. Ağrıyma çedeman. Daha sülen bile kaptanmağa gittim. Söhbet'in ayaklarını seyikleyen tebip, kaya yarım başını yaykıyadı. Onun elinin mülayim hareketlerini Söhbet ımızganan yağlı olup yatırdı. Aynı onun üstünü kökünük bolsa da, tebiptir onun daşını qallap duran adamlar Söhbet'in ayağını ayna görküden oktular. Daşından sinlan adıma da tebip'in ne umid qarayışı düşünüklüdü. Tebip bak, yaxşı bolur da yerine. Tebip bak. Söhbet aýgytlyjy bir zat diýjek bolýardy. Emma pokurdogy doğurup gözünün hanasy nemlenip diýjegini diýip bilen okdy. Yöne Alek Rağa bilip bolmaz. Bir iş olaydı. Ayna bilen ahal namladyma takıp dağın güney yüzüne aşırjak bolgun. Men taňa dogan atı hükmünü insan kusargadın şu. Eger şunu maşaraydım, men o dünya senden razı olurum. Evet oğlum. Çıkmadık candan umit var dipdirler. Demin katna Abdülka beyli erbet tükürden elçek. Alın. Men häzir Alekber ağanın daş şıkanım şodu oli, Söhbet'in ýagdaýyny aňýan aýna algap oň ýanyna geldi. Meherli gözler bir-birine sataşdy. Aynam. Men seni dünyama demedim. Onunum ziyat söydüm. Yine sevgiyim hediyerini vermek. Sevgi arzular bilen yaşap, sevgi lezzetinden kanmak, kimi de uzak nesip etmedi ayna. Hani ever
ahal canavar bağrıma basayın. Evet. Yalançıda adam vermez. At gider tiptirler. Men nenem şu dünyada kalacak. Ahal. Zöhret! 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 Arkaca barayan kervanın üstüne oturan ayna, ümmülmez mülkünden ayrılan yali, şol, iyidine kanırlıp seyredip baryadı. Berdenem, aynan kulağına, sühbüdün aydın aydımları eştilini almol. Ay ilçinin sesi paylavanım. Ay ilçinin sesi paylavanım. Arman bile aynama, senden ayrıldım. Ay yadilerde yalnız hepten bolanım. Arman bile aynama, senden ayrıldım. Siz Yusuf Berdiýew, aýna hakynda urwayet diýen saatlyk radio oýuny dinlediňiz. Redaktor Allaýberdi Durdy.